Lebap vilayetinin Türkmenabad şäherinde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Polisiýa işgärleriniň bir näçesi munyň Moskwanyň eteginde bolup geçen ýaragly hüjüm bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 martda Sebitden maglumat berdi. Bu aralykda Rus polisiýasynyň Moskwadaky hüjümden soň geçirip başlan reýtlerinde Türkmenistanyň 12 raýatynyň tutsaw edilendigi habar berilýär. Gecelerine şäherin köçelerinde aýlanýan polisiýa golluk awtogolarynyň we polisiýa işgärleriniň sany artdy. Türkmenabadyň baş baýdak teýilgähinde polisiýa işgärleri akşam saat 8:30-dan soň gezilenç edýän raýatlary öýlerine dargadýarlar. Adamlaryň erkin hereket etmegi göz görteli çäklendirilýär. Dip şäher ýaşaýjysy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Moskwadaky hüjümden soň şäheriň meçitlerine gözegçiligiň güýçlendirilendigini hem aýdýar. Musulmanlaryň mukaddes hasaplayan Ramazan aýynyň dowam edýän günlerinde köp adam tarawa namazyny okumak üçin meçitlere barýar. Soňky bir näçe güniň dowamında bu ýerlerde raýat eşigindäki kanun goraýjylaryň sany göz görtele köpeldi diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ol bu kanun goraýjylaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýa-da polisiýanyň işgärlerimi ýa däldiginiň anyk belli däldigini, ýöne olaryň meçitlere barýan köçelerden başlap her bir näçe metr aralykda 2-3 adam bolup durýandyklaryny belleýär. Meçitleriň içindäki kanun goraýjylaryň sany has köp. Olaryň sanyny 10 töweregi diýip bolar. Olar tarawa namazy gutaran wadyna gitsine adamlary kup başlaýarlar. Namazdan soň adamlar biri-birini gujaklap gutlaýardylar. Indi raýat içkili kanun goraýjylar muňa ruhsat bermeýärler we adamlary tiz-tizden dargadýarlar. Dip Türkmenawatly başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Meçitlere baran yerli ýaşaýjylaryň ençemesi sakkaly has ösgün raýatlaryň kanun goraýjylar tarapyndan gyra çekilip, sonra çekilýändiklerini hem şaýat bolandyklaryny aýdýar. Bu raýatlaryň soňky ykbalynyň näme bolandygyny bilmeýäris diýip yerli ýaşaýjy bellidi. Şäheriň köçelerinde, seýilgählerinde we meçitlerinde howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada häkimetler tarapyndan ilat köpçüligine açan düşündürüş ya maglumat berilmeýär. Azatlygyň bu barada Lewabyň polisiýa müdirliginden we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edarasyndan telefon arkaly tesbir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne yerli polisiýa işgärleriniň bir näçesi howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň Moskwanyň eteginde bolup geçen ýaragly hüjüm bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Hüjümden soňra polisiýa işgärleri güýçlendirilen iş tertibinde islemeli edildi. Dip yerli polisiýa işgäri aýtdy. Soňky maglumatlara görä 22 martda Moskwanyň Krasnogorsk şäheriniň Krokus City Hall konsert zalynda asuda adamlara garşy guralan ýaragly hüjümde azyndan 137 adam ölüp 180 adam yaralandy. Rus resmileri hüjüm bilen baglanşykly 11 adamyň şol sanda 4 erkegiň tutsaw edilendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri hüjümüň izi süre ýurtda howpsuzlyk çärelerini, raýatlara gözegçiligini güýçlendirip başladylar. 25 martda Balkandaky habarçylarymyz Türkmenbaşy, Balkanawat we Çeleken şäherlerinde howpsuzlyk gulluklarının namaza barýan ýaşlary saklap, sonra çekip başlandygyny aýtdylar. 26 martda habarçylarymyz Türkmen raýatlarynyň ençemesiniň Aşgabatdan Moskwa uçýan uçara goýberilmendigi barada maglumat berdiler. Bu aralykda Rus polisiýasynyň hüjümden soň geçirip başlan reýtlerinde Türkmenistanyň 12 raýatynyň tutsaw edilendigini Garaşsyz neşir Türkmen News habar berýär. Moskwa Sewitiniň Domodedowo şäheriniň Belý Stolby etrapçasyndaky umumy ýaşaýyş jaýyndan alınıp gidilen türkmenler bir gije gündüzden gowrak wagt bäri şäher migrasiýa edarasynda saklanýar. Olardan 26 martyň öýläninden bäri habar alyp bolmaýar diýip neşir öz çeşmelerine salgylanyp 27 martda çap eden maglumatynda ýazýar. Maglumatda bu türkmenleriň Russiýada bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygy we işleýändigi bellenip, tutsaw edilenleriň garyndaşlarynyň olaryň zorlugyň pedasy bolmagyndan aladalanýandygy hem aýdylýar. Olar tutsak edilenden soňra ilki wada garyndaşlary bilen Messenger ulgamlary arkaly habarlaşypdyrlar, ýöne soňra ýitirim bolupdyrlar. Dip neşir ýazýar. Bellesek bu maglumat Russiýa işlemäge giden we Rus wizasynyň möhleti gutaran Türkmenistanlylaryň ençemesiniň şu günler köçä çykmaga gorkýandygy barada Azatlygyň çap eden habaryndan bir gün soňra gabat geldi. Türkmenistanyň häkimetleri we mediasy Moskwa hüjümünden soňra ýurtda görülýän howpsuzlyk çäreleri barada açaçan maglumat bermeýärler.